Türkmenistanda 2 adama koronavirus keseliniň ýokşanlygy habar berilýär. Saglyk resmiýetleri ret edýär. Çoğunludaky ýokunç keseller merkezleri müdüriýetiniň merkezleşdirilen barlygy hanasyna 2 adamda koronavirus keseliniň anyklanynyny öňe sürilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň 2 habarçysy 3 martda ýurt içinden habar berdi. Birinji habarçy bir saglyk işgäriniň sözlerine salgylanyp 2 näsagyň koronavirus analizleriniň pozitiv çykanlygyny habar berdi. Saglyk işgäriniň sözlerine görä koronavirus analizleri pozitiv çykan adamdan 2 näsag çoğunludaky ýokunç keselleri hastahanasyna berk izolýasiýada saklanýar diýip habarçy aýtdy. Ol epidemiýa ýolugan näsaglaryň Türkmenistanyň raýatlarydygyny habar berdi. Ýöne olaryň daşary ýurtlarda saparda bolup ýurda dolananlaryň hataryndanlygyny ýa-da ýurdun içinde bolup keselläň adamlardanlygyny anyklap bilmänligini belledi. Fevralyň ortalaryndan bäri Türkmenistanyň häkimetleri Aşgabatyň aeroportuna howa gatnawlary arkaly barýan halkara ýolagçylary saglyk barlygyndan geçirýär. Dümek alamatlary göze ilýän ýolagçylar çoğunludaky ýokunç keseller merkezleri müdüriýetine äkidilýär hemde ol ýerde karantinada saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä koronavirus bilen keselläň 2 raýat çoğunludaky ýokunç keselleri hastahanasyna 20 fevraldan öň getirilen adamlaryň arasyndandyr. Şol bir wagtyň özünde olaryň Lewapdaky ýa-da Ahaldaky koronavirus karantin lagerlerinden getirilen adamlardan näde Aşgabatyň öz içinden ýa-da Aşgabatyň aeroportundan karantina äkidilenleriň hataryndan nygy çak edilýär. Türkmen häkimetleri Hytaýdan getiren 470 raýatyny Lewap welaýatynyň ýokunç keselleri hastahanasyna hemde Aýratyn harby çadyrda karantina salypdy. Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysy çoğunludaky ýokunç keseller merkezleri müdüriýetiniň bir işgärine salgylanyp, ol ýerde karantina astyna saklanýan adamlaryň bir näçesine koronavirus keseliniň anyklanynyny habar berdi. Azatlyk radiosy şeýşenbe güni bu maglumatlar boýunça çoğunludaky degişli saglyk edarasyna jaň etdi. Telefona jogap beren saglyk resmisi merkezde koronavirus keseli bilen baglylykda karantina astyna saklanýan adamlaryň bardygyny tasdiklady. Ýöne heniz bu kesele ýolugan adamlaryň ýokdugyny ma'lum etdi. 2 martda Türkmenistanyň Saglygy Goraýyş we Derman Senawaty ministrligi täze epidemiýa barada koronavirus sözüni agzamazdan beýanat ýaradyp ýurt raýatlaryny howply mögsüm sowulýança ýurdun çäginden çykyp daşary ýurtlara belli bir iş saparyna we syýahata gitmekden saklanmagy maslahat berdi. Bu maglumat Türkmen raýatlarynyň Türkmen howa ýorlarynyň Istanbul gatnawlaryndan mejburi düşürilýänligi barada gowuşýan maglumatlaryň fonuny ma'lum edildi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň ýurtdan berýän soňky maglumatlaryna görä 3 martda Aşgabatyň orta mekteplerine keseliň öňüni almak çäreleri bilen baglylykda ýüzärlik tutuldy. Ähli döwlet edara kärhanalarynyň girelgelerine işgärleriň burunlaryna aksalyn ýagy çalyndy.